Türkmenistanda da şar yurtlara gitmäge mümkinçilik berýän biometrik pasportlar üçin nowatlar çalt uzayar. Käbir sebäplerde ýüz tutýandyr gaty köp birnäçe ýurtlaryň içinde nowatlar birnäçe aýa ýa-da çekilýär. Pasport alma üçin gündogar lewap ýaýatynda ýaşaýjylar şuňlar. Indi kyýlyň awgust aýyna nowata durýarlar birnäçe gün mundan ozal maý aýyna Türkmen awatda daşar ýurt pasportlaryny taýýarlatma üçin talonlar 10 ay öňünden, ýagny 2024-nji ýylyň awgust aýy üçin berilýär diýip Türkmen News 19-njy oktýabrda habar berdi. Neşir oktýabr aýynyň başynda Türkmen awatda kim migrasiýa gullugynda adamlaryň 2024-nji ýylyň apreline sanawy ýazylandygyny, daşa gozda bolsa sentýabr aýynda adamlaryň 2024-nji ýylyň iýuluna ýazga Tinçilerin pikiri çek hepdenin içinde 2024-nji ýyldaky talonlar bütinleý gutarar we daşary ýurt pasportlaryny almak isleýän adamlar 2025-nji ýyl üçin garaşmaly bolarlar. Şol biraktyň gözünde de migrasiýa gullugynyň iş şäherleriniň özleri de 1-nji ýanwardan başlap çağılara daşary ýurt pasportlaryny bermegini bet edilýäjegini duýdurýarlar diýilip maglumatda bellenýär. Mundan 3 gün awdal Azadlyk radioturynyň türkmen habarda tagy habarcysy yerli migratsiýa gullugyndan howatlaryň mart aýynyndan may aýyna çenli birnäçe ýylyň içinde uzanlygyny habar beripdi. Lewa welaýetinde daşary ýurt pasportlaryny almak isleýendergä täkip köp maňa 100 tutmaçyň diňe 2024-nji ýylyň maý ýayyna howatda yazylyp bolýardy diýip habarcy 29-njy ektyabrda aýdypdy. Azatlık radiosi paspor dalmak isleyenlerin öngörülü ve şedilmedik derecede köpelmegi ve novotların uzamağı vara da Türkmenistan'ın migratsiyed aralarının resmilerinden düşündürüş alıp bilmedi. Türkmen News öz şeşmesine salgılanıp, yurdun hekimetlerinin ilatın köpçülüklüğün gitmeginin öngün almağa sinan şiyanlığını khabar veriyar ve pandemiyedan son herketler açılalı veri Türkmenistan'dan gidiyanların sahanın birden köpölönlüğün yadiyar. Sonkiyy yy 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 Ýetdi nevit Nebit we Gaz Pudowunyň iş şäherleri de gitmegi maqul bilýärler diýip neşir ýazýar. Şeýleki maglumatda häkimetleriň kanun arkaly migrasiýany çäklendirmeýändigi, ýagny resmi çykyş wizalaryny gerizmeýändigi bellenýär we raýatlaryň ýurtdan çykyşynyň bürokratik usullary şol sanda daşary ýurt pasportlarynyň berilmegini kynlaşdyrma arkaly mümkin bolduça agyrlaşdyrylýandygy aýdylýar. Türkmen raýatlarynyň ýurtdan çykmagy isleği barha agyrlaşýan ykdysady ısırdağın, kynçylyklaryň we köp Çrukklen iyiş serllügüng, dova median vaxtndam artyar.